Arkada şeýerlerin birinji ýyly ötüleşdirilen okuw terbiýeçilik toplumyna bilimler we talip ýaşlar hemde täze 2024-2025-nji okuw ýylynyň başlanma munasibetli robototehnika bilim merkeziniň açylyş dowrasy boldy. Dawar arkada şeýerlerin berdim Muhammed Anay Fada naqyl muallimçilik orta hunary okuw mektebine oturdylan iň halal insan ustad muallim berdim Muhammed Anay Fada heýkelini gül destelerini goýmak şerefinden başlandy. Melum ýörede türkmen halkynyň millî lideri, türkmenlaryň halk maslahatynyň başlygy, hormatly I. Aşyrlı, gahryman arkada amyl, ýa-kyňyň arkadasy garny iş taparlary amala aşyran raportadynyň täzede söhgerdi. Birläşen Milletler Guramasynyň çağırylyşyndan dolandyrylan, goldaw görmegini bilim merkezi açmagy gorlayan taýyarlyk işleri wargyda hasabat berdi. Ine bu gün mosawa gahrman arkadamda başlanyjy we tagallat bilen binat bolan täze şeherde robototehnika bilim merkezinin açylyş dawraty boldy. Dawratnyjlar ýaşlaryň himmi tarapyny bilim terbiýe bolma urna döwlet derejesini alady diýil. Ýani şu gün hormat prezidentimiz arkadary gahrman serdarymda hem de türkmen halkynyň milli lideri, türkmen sanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamda alqyş söz bilen